Bir zada yhlas edilen bolsa, 2011-nji ýylda menem bagşyçylyga kän-kän yhlas edipdim. Maň subutnamalaram bar. Türkmenistanda meşhur kompozitor Meşhur aranžirowşik Nikolaý Ýakimow, halypa Nurmuhammet Meredowyň aýdymlaryny işlän adam, şoňa barybam men döwründe bäş aýdym işledipdim-de. Şoň halypa maslahatynam alypdym, günde gatnapdymam, bagşy çykaryn öýdüp. Hawa, ýörite iň köp öwreden zadam, maňa näme gerek diýemde, Gaýnan suwa, gaýnan suwaly bir bedräni doldur diýätdi. Onnoň şoňa kelläňi salyp, üstündenem bir odýal ýa polotense bilen ýap-da, şoň içinde ýarym sagat dem alyp otur, seň sesiň açylar diýip maňa şo maslahat beripdi. Men hakykatdanam şoň aýdanyny bir hepde dowam etdim, ýarym sagat diýen bolsa bir ýarym sagat oturdym. Sesim açylar öýtdüm, ýöne berilmese bolanok eken. Sesim açylmady, diňe ýüzüm açyldy. Bugdalýaga ses. Şonda diýdim-dä men, bagşyçylyk berilmese bolanok eken. Şeýle bir el ýumurtgalar içdim-dä, şeýle bir el ýumurtgalar. Soňabaka ýörite aşakdaky kommerskiý meň üçin aýratyn hepdede iki-üç latok getirtýärdi-dä, meň üçin el towuň ýumurtgalar. Gyzgynlygyny-da içip gördüm, sowuklygyny-da içip gördüm. Hawa, hiç hili Peýda bolmady. Şoň üçin ýaňky ýaly bagşy oglanlary men görende elimi galdyrýan-da, Parahat Çyrşyýew. Hany, indi kiçijik konkurs, hiç hili azap etmek gerek däl. Oturan ýeriňizde ýekeje düwmä basýaňyz, sowgat utýaňyz. Indi hemmäňizde telefon ba. Telefonyňyzy açýaňyz, eziz myhmanlar. Jaňa girýäňiz. Ýyldyzjyga basýaňyz, nol sekiz nol nola basýaňyz, gözenejige basýaňyz. Kimiň hasabynda pul köp bolsa, şoňa-da toý eýeleriniň adyndan Hem mamasynyň adyndan hem enesiniň adyndan gaty gymmat bahaly sowgat bar. Şu toý üçin a Raju, Rajeş. Azjyk peselt saz dost. Hem enesiniň hem mamasynyň adyndan gymmat bahaly sowgat bar. Biz toýa jemi 5 sany sowgat goýduk, ýöne 5 konkursa derek ýekeje konkurs edip, şoňam ýeňijisine azyndan Azyndan 5000 manatlyk baýrak ol. Azyndan. Kimiň hasabynda pul köp bolsa. Salowaleýkim alma. Hany. Tüweleme eý Allajan. Tüweleme, tüweleme. Görýäňmi, konkursyň eýýäm başyndan. Ine. Ak kepder görkez. 756 manat 34 teňňe. Nesip etsin doganjygym, telefonyňdan gymmat eken. Allajan bu toýy ine. 2707 manat. Ýok, dur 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 bagyşlaň. 27 07 89 e, bu doglan gününiň çislosymy? Puly 22700 manat. Şundan ýokarda kimde bar? Tüweleme. Uý. 27 27 müňmi şu? Men artist diýip Adamlar şu 27 mi ýa 2700 mi? 2700. 2700. 2700 doganjygym sen. Hawa, men soň men alla edäýme bir. 2700 şu. Yzyndaky teňňedir ol doganjygym, oňa buýsanyp ýörme. Hany, şondan köp pul kimde ba? 2707-den ýokarda, agalar, gelnejeler, 2707-den ýokarda kimde ba? Bärde-de bar, hany, şu taýda-da ba. Häzir şu stollar görkeziň gadagan. Hawa, hany, hany göreli. Ýok, monitora bermen, söz berýän. Hakykatda men adam özüm görsem. Ýagşydan Ýagşy şol bagşy şol haçan çykýar Enşalla sekizinji martda Ýöne haýsy ýyldygyny bilemok Saňa bagly janam saňa bagly. garyndaşlykda iň agzybir bolýany kiçikäm daýylamdyr öýdýärdim. Soň ulaldym, on alty, 17 ýaşadym. Gulluga gitdim, iň agzybir bolýan doganlardyr öýtdüm. Öýlendim, iň agzybir bolýany Ine sen bilýärsiňmi ýok, eltiler eken. Men şolaryň agzybirligine, men şolaryň agzybirligine telpek goýdum. Men şu alty sany gelnejem bar. Bizi işledýär, bizi özgerdýär. Men şolar diýip biljek. Sebäbi halypa bir gelneje maşyn alýar-a. Maksimum iki hepdeden beýleki gelneje ondan hem gowusyny aldyrýar. Bular şeýle bir agzybir. Özüňizde näçe eltiňiz bar? Seniň näçe eltiňiz bar dogan? Bir eltiň bar. Ine, bir eltiň. Halypa sizde näçe eltiňiz bar? Üç bolýar. Ştada dört eltil, bäş eltil barmy? Näçe elti? Ýedi elti. Görýäňmi? Allah kuwwat bersin size. Siz ahyrýeti uje gazandyňyz. Sizi o dünýede arkaýyn jennet siziňki. Sen ony eltiňdiki diýýäňmi? Eltisi ýok gelin barmy? Kim gel? Hany bertiňiz ýokmy? Ene tanyş bolan adama Allam ýalkan adam şeý. Ene şu dünýesi berlen şyň näme iýse näme geýse özüne nesip etdi hiç kim bilen bäsleşýänem däldir. Näme alsa gül ýaly. Dogry dälmi? A eý ömrüň uzak bolsun. Şi halypa. Ine dowam edeli. Hawa. Indi Indi sen bilýäňmi, aýallar bilen şu garakçylaryň näme tapawudy bar diýýär-de, halypa. Aýallar bilen garakçylaryň näme tapawudy bar? Aýallar bilen garakçylaryň näme tapawudy bar? Ha? Garakçylar kim bolýar? Gaýa, razboýnikler diýilende şu garakçylara. Razboýnik bilen aýallaryň näme tapawudy bar? Ha? Aýallar eli bilen, dili bilen, aýallar pyçak bilen eli bilen diýen, ha? Jogap normalny, ýöne ýekeje tapawudy bar eken, şony 1987-nji ýylda angliýaly alym Stiw Kantler men şol öwrenip şol aýdýan. Şol alymyň diýşi boýunça aýallar we garakçylaryň ýekeje tapawudy bar, olam Garakçy ýa janyňy alýar, ýa-da puluňy alýar. Aýallar ikisinem alýar diýýär. Ana şo. Menden oguljygym soraýar, kaka diýýär, erkek diýip kime aýdylýar?